Salam ildeşler. Aziz ildeşim hoş geldiňiz. Bugün bir gepleşik edelik. Temamyz desem köp ildeşlerimizem bu gepleşikler gepleşiklerinde aýdyp geçdi. Ondan öňem türkçe aýtsak haýwan çiftligide. Indi bu haýwan çiftligi neme Jorj Orwell diýip birisi ýazypdyr-da. 1944-nji ýylda ýazan, 1945-nji ýylda çap edilende bu bu bilgini ýaňky nemeden aldym menem ChatGPT-den. ChatGPT-den. Soň şo taýda ýaňky bir sorag soradym bu neme kitaby hakynda-da. Haýwanat çiftligi hakynda. Näçe dile çewirildi diýip bu. Soň iň azyndan dedi bu kitap ýaňky 70 dile çewirilipdir-de. Soň heýran galdym. Näme üçin türkmen türkmen dilinde ýok bu diýip. Ildeşlerimizde hem şu sorag döreýändir. Ortadan 80 ýyl geçen, emma 80 ýyla garamazdan türkmen dilinde ýaňky haýwanat çiftligi çap edilmeýär. Bolýa çap edilmese kitaby multigi barda meselem. Ýaňky multigini türkmen diline çevirip bolum, çevirip bolady agyr neme kän bir uly sözem ýok o taýda. Biziň dilimizdäki bar sözlerden şu multigi çeviribem bolady. Näme üçin şony görkezmediler-de? O garaz Türkmenistanda indi bilşiňiz ýaly ildeşler bilgi gizlidir, ýokdur, gizlenýändir halkdan. Şonuň üçin hem şoň ýaly syýasat ýöretip otanlar üçin hem şuny görkezmediler. Ýagny haýwan çiftligini. Munuň kitaby bar, kinosy bar, multiklary bar. Garaz her dürli dillerde oýna perewod edilen, zat edilen-de. Emma gynansak-da türkmen dilinde ýok. Bolýa öň SSR-iň döwründe gadagan eken. Garaşsyz bolansoň näme üçin edilmedi-de? Muň ýaly soraklaram bar. Şu hakda bir gürrüňdeşlik edelim, aziz ildeş. Hoş geldiňiz. Söz size bereyim. Sag boluň. Salam ildeşler hemmäňize. Bu kitap hakynda bir Jorj Orwelliň Haýwan çiftligi diýip romany bar, şo hakynda gürrüň. Esasy etjek gürrüňimiz, temamyz şol hakynda. Indi multik diýdiň, tema diýdiň. Nä Arslan? Bu nämedir diýip sorap biler ildeşlerimiz. Bunuň kitabyň aslynda bir mesajy we ýani hemme kitaplaryň içinde-de bir manysy bardyr. Oba bir zada mesaj berýändir. We bu kitapda-da esasanam güýjüň bir adamyň elinde jemlenen wagty nirelere barýandygyny, ýagny bir jemgyýetiň, bir ýurduň jumhuriýeti bolan wagty nähilek, bolmadyk wagty nähilekligini düşündirýän bir kitap, roman. Kinosy bar, multfilmi bar. Şo hakynda esasy nemämiz. Onda men gysgaça nemesini aýdyp geçeýin uzaltmadan. Romanyň gysgaça düşündirişini indi häzir ýurduň içinde ildeşlerimiz bu kitaba eli ýetermi dälmi YouTube'da işlemedigine görä biz bu kitaby içerigine geçýän onda. Adyndan belli bolşy ýaly, haýwan çiftligi diýen haýwan, orsça aýtsaň, fermasy. O bir sany haýwan çiftligi bar bolýar romanda. Gysga-gysga aýdyp geçiberjek men. Eger neme bolmazsa Arslan. Hawa, şu öz dilimizde amacymyz şu-da biziň ildeşlerimizi ýaňky uly syýasatyň içinde ýaş otanymyzy göz ýetirmek üçin bir amajy bar. Ikinjidenem ýaňky bir yzymyzda galan ýaňky nesillerimiz bolsun, ildeşlerimiz bolsun şu nähili bilim bolsa şuny öz dilimizde başardygymyzdan öz dilimizde gürrüň berip şo taraplaryna. düşünjeleri giňeltirmek üçin paýlaşmak-da asyl maksadymyz. Şonuň üçin aziz başardygymyzdan gürrüňini edeli öwrenmeli munuň. Hiç nemesi ýok. Dilimiziň döndüginden aýdalym. Onda başlalym. Romanyň içinde bir haýwan çiftligi bolýar. Haýwan çiftliginde at bar, goýunlar bar, towuklar bar. Ondan soňra doňuzlar bar. Esasy rol alan doňuzlar. Soňra it, köpekler diýilýär-de, itler bar. Ondan soňam bir sanak şu haýwan çiftliginiň eýesi bar. Indi men atlary her nämä görä üýtgeýär. Kino görä, kitaba görä üýtgeýär. Onuň üçin atlaryny tutjak däl. Şol fermanyň, çiftligiň eýesi bar. O-da alkogoly gowy görýän bir adam. Soňra günleriň birinde näme bolýar? Haýwanlar öz aralarynda näme etýärler hany. Içinde bir sanagam garry doňuz bolýar. Garry doňuzam zat etýär. Düýşünde bir neme görýär. Rüýa gördüm diýip haýwanlar hany agşam düşdükden soňra çiftligiň eýesi uklap ýatan wagty haýwanlar bir ammaryň içine girip şo taýda öz aralarynda bir birikip toplanty şeklinde bir neme edýärler. Birikýärler ondan sonra bir sany garry doňuz bolýar, garry doňuz Düş düş gördüm diýýär. Bu ynsanlar erbetdir diýýär. Iki aýakly üstünde gezip ýörenler erbet. Biziň diýýär özgürligimizi ogurlap elimizden hani bizi işledip işledip az ber iýmit berip ýumurtgalarymyzy hasyllarymyzy alyp Ýagny duşman gözi bilen neme etýär-de. Soňra bir birki gün geçmeden ölýär bu doňuz. Ondan soňra haýwanlar gysgajasy zat etýärler, aýaklanýarlar we hemmesi bir ara gelip şo çiftligiň eýesini, adamy kowýarlar. Söweş söweş bolýar as arasynda ondan soňra gaçyp gidýär adam. Gysgajasy şo haýwanlar çiftlikden adyny üýtgetýärler. O adamy kowýarlar adam gelip bilmeýär haýwanlaryň derdinden. Soň çiftligi ele geçirýärler we çiftligiň içinde öz kanunlaryny ýazýarlar. O esasy kanunlary bir 7 sanak esasy kanunlary bar, şonlary okap bereýin. Meselem, çiftligi ele geçiren haýwanlar esasy başynda doňuzlar bolýar. Yani soň doňuzlar ýönedip başlaýar esasy üstünde. Mysal üçin şöyle 7 sanak nemesi bar. Iki aýak üstünde ýöreýän her kim duşmandyr. Dört aýak üstünde ýöreýän we ganatlary bolan her kimde dostdur diýip. Ondan soňra hiç bir haýwan egin-eşik giýmez. Hiç bir haýwan ýatakda ýatmaz. Hiç bir haýwan alkogol ulanmaz. Hiç bir haýwan başga bir haýwany öldürmeli däl. We bütin haýwanlar eşitdir diýen ýaly madda özlerine neme etýärler. Kanun ýazýarlar. Konstitusiýa ýazýarlar oba. Ondan sonra ýaşap başlaýarlar. Ondan sonra e, özleri hasyl oba güýzde ekin ekýärler, hasylyny alýarlar. E, hasyllaryny özleri toplap hemme kim eşit diýip, e, her kim isledigini iýip, isledigini içip ýaşaýarlar. E, e, nemeler bardyr? Esasy doňuzlar ýöretýär nemäni? Çiftligi. E, iň üstlerinde doňuzlaryň boldugy üçin. Sonra içinde her dürli nemesi bolýar-da, hani propaganda işlerini alyp barýarlar. Her kime deň iýjek paýlanan wagty doňuzlara biraz köpräk alýarlar özlerine. E munda biz doňuzlar köpräk esasanam süýt bilen alma iýmesek biz hasta bolarys, öleris diýip. Özlerini ýany jahil beýlekileri jahil görüp we hakykatdan jahil boldugy üçin gandyryp, aldap onlara zat etýärler. Ýaňky näme o aziz owadan sözler bilen aldalap başa gelişleri ýaly-da onda doňuzlaryň. Şu wagt Ýok, erbet erteki düşündirip. Hawa, ýok, gowy gowy ýerlerine girdiňiz. Şu taýdan neme-de syýasatyň içindeligimize göz ýetirip bolatyranda biziň ildeşlerimiz aýdady ýa, men syýasata goşulmaýan diýdi, emma syýasatyň içinde ýaş oturanymyzy şu multikde görüp bolýar-da. Hemme haýwanlar deňdir diýdi. Emma ýaňky doňuzlar ta ýaňky güçlenip, özlerini güýç bir güýç kysymyny güçlendirinçeler, ýaňky itler bilen-de. Uýam şo haýwanlaryň içinde bile ýaşaýan nemeler, emma şolaryň aňyny ýuwady, şolary bir aýry bir ýerde, gizli bir kapasaly bir ýerde ýetişdiredi ýaňky doňuz. Diňe özüne hyzmat etmek üçin-de itleri. Dogry dälmi? Soňunda hem Ýok. Şu edil bizde-de hem bizde-de şonuň ýaly mene meselem özlerine ýetim çagalar bolsun, içinde sagdynlaryny ýetişdirip, ene biz sizi bakdyk, ýenem zäm etdik. Garaz her dürli syýasatlar bilen indi siz siz bizden bolduňyz, polisiýalarda hem bar şonuň ýaly gepler. Soň özlerine hyzmat etdirediler-de şo taýda. Şo multikde-de, ýa kinosynda-da. Mhm. Hawa, şu bir içinde bir doňuz çykýar nim itleri, kiçijik 6-7 sany it alýar da nim gizlin haýwanlardan gizlin ýetişdirýär. Diňe özüniň hyzmatyna edip ýetişdirýär da. Şu şu doňuz e, näme diýse buýrugyny ýerine ýetirýän itler bolýar. Onlaram ulalýar. Soň e, doňuzlar gysgaça aýtsak, e, asta-asta öýe girip, öýe girmek ýasak aslynda. Öýe girip näme edip başlaýarlar? Gizlin haýwanlardan. Soň e, ýatakda ýatyp başlaýarlar. Soň indi kanunlary bar-da. Hiç bir haýwan ýatakda ýatmaly däldir diýip bir kanuny bar. Ony soň e, üýtgetýärler. Mysal üçin nähilek diýseňiz, hiç bir haýwan ýatakda ýatmaly däl diýip nemesini owa bu prostin çarşaf çarşafly ýatakda ýatmaly däl diýip üýtgetýärler. Ýa. Şo üýtgetmesi diýen ýeriňize bir zat goşaýyn. Hmm. Ýa bizde konstitusiýa üýtgedildi ýa näçe gezek. Nyýazow geldi üýtgetdi. Ýagny konstitusiýany üýtgetdimi jumhuriýeti ýykdy, jumhuriýet dikelmez ýaly derejeye getirediler-de. Şo ýanky ýerinde-de. Mhm. Öz nemesine görä üýtgetýärler dogry o. Ondan soň soň eşik geýip başlaýar doňuzlar. Ondan soň hemmesini haýwanlary işledilýär, işletýärler. Hemme kim deň, haýwanlaryň hemmesi deňdir. Hemme haklary, nemeleri deňdir diýip aýdýarlar we owa işletýärler. Wobşem hemmesini. Hawa, bu bildigiňiz syýasat ildeşler. Ene şu haýwanlar, atlar bar meselem-de ýaňky atlar iň agyr işleri, iň nemesini uzagyndan işlep ýörýän bir neme gatlak bolady-da şolar işeňir. Emma şony hem soňunda ýaňky multiň nemede-de neme satyp goýaradylar-da bir konserwa ferma ýa bir zada. Tuşonka ferma ýa bir zada fabrika satyp goýradylar. Ýöne edil bizdäki ýaly işledýärler, işledýärler. Aňky ministr edediler, ýene bir zat ediledi, soňundan ýakyp goýarýarlar. Edil şonuň ýaly-da bu. Bildigiňiz bir syýasatdyr. Biz hem şu syýasatyň içinde ýaşap otyrys. Şonuň ýaly soňam ýaňky doňuzlar itlerini çagyran wagty nähili bir hili gygyryp biabraýlyk bilen çagyrýarlar. Şo taýyny men nämeye meňzedesim meňzetjek bolýan. Ýurduň puluny ogurlapdyr, o edipdir, bu edipdir diýip biabraýlyk edip bagyryşlar bolady ýa. Bularyň žurnalisti ýene kimi şonda nähili geledi itleri, ýagny doňuzyň ýanyna. Edil şonuň ýaly-da. Olar itlerem bolsa hakykaty zady seljerip bilmedi, zat etmedi. Gidip dişläp durandyr-da nemeni, beýleki haýwanlary susturyp zat edip, sesle, sesle, sesiňi çykarma diýip. Özüni gorkuzmak üçin hawa haýwanlary. Şu itlerem şo taýda ýaňky bir neme rol alyp baryp oturanda bizdeki MHM polisiýa işgärleri bilen alyp baryp oturan nemesini de indi käbir ýerde göni meňzeşlik edip geçip oturysda. Aslynda biraz nemerem grubragam bolady emma hak etdiler hem de bizdekiler. Onu aýtmagam ýerli bolady soňam Biziň halkam belli bir samsyk halk, ýaňky gözýetimsiz bir halk emez eken. Şu Jorj Orwelliňki ýaly bir neme kitap ýazmaýa akyllary ýetmese-de, emma şu itleri deňeşdirmeye at goýupdyrlar-da, köneden aýdylar, hem bilse küçük diýip. Hemme ýerde hem şoň ýaly. Yani şo şo ýerini weli dogrulapdyrlar-da biziňkilerem sag bolsunlar. Ondan soň ýenem bir ýerde meniňem gözüme ilen ýeri boldy Aziz. Şeýle dedi. Emma men orsçasyny gördüm multiň. Все животные dedi ravny dedi. Некоторые равнее dedi diýýär. Men şo ýerde özümiziň ýaňky konstitusiýa göz öňüme geledi-de. Ene raýatlar we adamlar diýýär mene. Ine şu şo ýeri göz öňüme geldi. Ildeşlerimiz belkim täze diňlep başlaýan zady bardyr. Şolara aýdasym geledi. E, Konstitusiýany Türkmenistan häzirki konstitusiýasyny alyp görüňler. Işlemin duran konstitusiýasy o elbetde. Şo konstitusiýada 25-nji maddadan 65-nji maddaya çenli e, raýatlar, adamlar diýip ýazykly maddalar bar. Şo taýda ýaňky raýat diýip bize aýdylar, hemmämiziň pasportymyzda ýazylyşy ýaly. Raýat diýip, e, bizde hiç hili hak hukuk ýaňky neme ýokdur. Adamlar diýen maddalarda bularyň ýeri bardyr, bilim almasyna rugsat berilýändir, medisina hyzmatlaryndan e, mugt peýdalanmaga haky bardyr. E, garaz, şonuň ýaly maddalardan doly-da ýaňky adam we raýat diýen 40 40 maddada-da okap görseňiz özüňiz göz ýetirýäňiz ildeşler. Şo deňeşdiresim gelen ýeri ýene bir gezek netleşdireyim. Nimedi? Все животные равны, да, некоторые равнее dedi. Şo madda şo bizerde. Käbir haýwanlar deňdir diýe, şey haýwanlaryň hemmesi deňdir, amma käbirleri diýe has deňdir diýe, has ýeten neme. E, nemeleri bar. Hukuklary bar. Käbir haýwanlaryň hukuklary deňdir, amma käbirleriň hasam deň hukuklary bardyr diýmek-de türkmençe. Dogry öwürdimmi? Hawa, e, şo nemede e, ýaňky öýe girip doňuzlar ýatyp durady diýdiňiz-ä. Yani şo ýeri-de şolaryň şo adam bolanlary-da özleriçe. Gelip şo doňuza hyzmat edip doňuzyň ideýasyny ýaňky doňuzy gorap zat etseler şo köşke girip köşkden peýdalanyp ýaşap aýlanyp ýörler-de şonuň ýaly deňeşdirmesi. Gysgaldyp men indi özüni neme etmedim gysgaldyp manysyny düşündirmek gerek bolsa Näme diýmek isleýär? Güýç bir adamyň elinde jemlenen wagty howply bir ýagdaýa geler we o güýji eline geçiren adamyň näme edip näme goýjagy belli däl diýýär. Muny Sapar agadam kän aýdyp geçendir. Injik götermeýär diýip. Bu hakykatdan hem bir güýç bir adamyň eline geçen wagty hany göz öňüne getirip gör hemme zat bolup dur hany. Bir ýerik gitjekseňem maşynyň taýýar, bir zat aljaksaň ýok diýen adam ýok. Geň injik göterenok. Yani iň gowy tanama şekli şol. E, şonuň üçinem biziň Orta Aziýa ýurtlarymyzda prezidentlik sistemasy dogry gelenok diýip aýdylyp geçilýär. Onuň ýerine parlament sistemasy e, saglykly, iň oňady. Hani güýç bir ýerde jemlenmeli däl, güýç bölünmeli. Her kimiň jogap berýän nemesi bar, jogap berip bilmeýän. alany bar diýelim. Asyl romanyň düşündirmek isleýän zady bize şol. Gysgaça. Başga goşjak zatlaryňyz bar bolsa. Goşmaly zada kän aziz ildeş. O beýleki ildeşlerimizem bu hakda belkim çykyşlar ederler, edendirlerem bilmedim häzir. Häzirlikçe-de. Emma aýdylmaly, ýaňky ýaly deňeşdirmeli ýerleri gaty kändir ildeşler. Uly uly bir meselelerdir. Garaz biz nähili neme etsegem syýasatyň içinde ýaş oturanymyz as aýdyň göze görnüp duran-da. Içinde gürrüňini kän edibermeli emma hemmeri ýada düşmedi. Onsoňam ýene bir nemesi ýada düşen ýeri-de şo taýda towuklaryň ýumurtalaryny alýandyrlar-da. Çykaryp ýaňky doňuz satyp aýdyşyňyz ýaly näme alma bilen näme diýdi süýt içmesek diýemi olar şonuň ýaly ýerlerinde ulanadylarda bizem mene ildeşlerimiz mene çaga çaga dogurýar zat edýär olar iş okadyn diýip pul toplap zat edip daşary ýurda ugradadylar şo taýlarda hem ýaňky režimi gorap duran şu sistemaýa işläp duran adamlara paý bermeli olaram o paýlary toplap Aşgabada ugrady Aşgabadam nirä ugradýar ildeşlerim meň 5 ýyldan bäri syýasatyň içinde diňläp geletanlar özleri gowy bilýär garaz şeýdip bizi sömürýärlerde şo taýdaky towuklaryň ýumurtasynyň alnyşy Ýenem bir mysal getirsem, ine daşary ýurtlarda işläp jaý salyp oturandyr biziň köp ildeşlerimiz. Şo taýda sement ulanyp oturandyr, ýenem bir zat ulanyp oturandyr. Garaz her hili stroý materiallary ulandy, ulanadylar. Şo her bir ulanan stroý materialyňyzda şu häzirki režimi goldap duran adamlaryň paýy bar. Şolaryň Çagalarynyň gelejegi üçin siz hyzmat edýäňiz. Hiç bärde adalat ýokdur. O bir jaý salsaňyz siz düşüniň iki sany ýa iň azyndan iki sany jaý saldym diýip düşüniberiň. Aslynda üçem üçem bolup oturandyr salyp oturan jaýyňyzlar. Üç bahasyna salyp oturandyryňyzlar. Şonuň ýaly deňeşdirmeli ýerleri kän. Munuň gürrüňlerini ederler-de. Dogry däl mildeşler. Özüňizler belkim köp ýerlerine mysal getirip düşünip gelersiz. O biz ne dereje syýasatdan uzaklaşsak hem biz şonuň içinde ýaş oturanymyzy aziz ildeşimiziň aýdyşy ýaly gysgaça şony imaž berip oturan şu multik ýaňky kino roman kitaby okasaňyzam kitabyny tapmaga kyn bolar. Ýok diýsegem ýalňyş bolmady türkmen dilinde o kitap. Diýmek Türkmenistan içinde. Ama ýene-de şo multigi bolsun daşary ýurtdaky garyndaşlaryňyz bardyr. Tanyş bilişiňiz bardyr. Şolardan haýyş ediň, ugratdyryň. Türkmenistanda görüňler, esasan çagalara goýup görkeziňler, görsünler göz ýetimini ulaltyrady. O gelejekde şolaryň içinde hem ýaňky polisiýasy boljak, ýene nemesi boljak, adwokaty boljakdyr, her hili nemesi bar. Şonak, şonuň ýaly ýerlerde bir adalatsyz, bir rehimsiz bir millet bolmazlygymyz üçin hem şonuň ýaly ýerlerde bir biraz bir neme boluň-da ildeşler. Uratdyryň, görüň, seret, serediň-de, meselem, aýtjak otan ýerlerim şo ýerleri. O, Aziz, siziň goşmak isleýän zadyňyz barmy? Multik diýip geçmäň diýjek bolýanym, esasy o taýda manysy bar. Men näçe düşündirip bildim bilemok. O da dil bilen baglanyşykly şu taýda diliň öneminem aýdyp geçmek isleýän. Dil hakykatdanam men türkmençeden türkçäni oňat gepleýände şu wagt türkçe düşündiren bolsadym size has oňat akyjy düşündirerdim. Ýöne türkmençede biraz gynalýan bunu-da ildeşlerimiz düşünmek bilen kabul eder diýip pikir edýän. Bunlar näme sakawlap otyr diýip aýdyp bilerler ýöne dil ýetersiz gelýär hakykatdanam bunuňam nemesini aýdaýyn. Wideony hökman görüňler. YouTube'a girip bilseňiz, YouTube'a ýazsaňyz, Haýwan çiftligi diýip ýa-da George Orwell diýip ýazsaň derrew çykarýandyr. Hakykatdanam sowet döwrüniň nemesini aýdyp geçýär-de. Sowet döwründe bolup geçen. Sapar aga aýdýar, gören wagtym başyny görenden hemme ýeri gören ýalyk diýip, sebäbi özüm içinde ýaşadym diýip çykyşlarynda kän aýdyp geçdi-de. Bizem düşünebilmegimiz üçin düşünebildikden soňra düşünip bilensoň nähilek bir e, çukuryň içinde bolanymyzy, nähilek bir çukurda duranymyzy görüp bilýäris-de. Mhm. Bolmasa aýlanyp ýöräris diýeýin. Hemme zat oňat bolar, gowy bolup gider diýip aýlanyp ýöräris, ýöne gowy bolmaz. Biziň üstümizden her dürli işleri geçirerler. Jemlesek nähilek bolar? Wagtymyzam boldy. Owa, biraz boldy. Şu taýda ýene bir zat goşaýyn. Indi şu ýaňky aýdyşyňyz ýaly multigi däl-de, bir kinolary hem bar görüp. Indi her, her kim her ýerden alardy-da. Biri multigiň üsti bilen alar jemgyýet bolanymyz üçin. Biri kinonyň, biri ýaňky romany okap zat edip göz ýetirip bilediler şu syýasatyň içinde ýaşatanymyzy. Indi şo ýerde-de köp imažlar beredi. Ýaňky doňuzlaryňam çagalary gülüp oýnap ýaşap ýör. Beýleki haýwanlaryň bolsa çagalary nähili işläp, daş daşap, ýaňky neme bir zat guratyryn diýdiňiz-ä. Şony, obşim, şoň ýaly işlerden Şolary beýleki haýwanlaryň çagalary özleri edişi ýaly, guruşy ýaly agyr ýerini edişi edip, gowy ýerlerini hem doňuzlar iýip otyrda. Garaz şu doňuzlardan çekinmeli däl diýjek bolýan. Ondan soňam ýaňky Itler diýip agzalyp geçildi. Ýenem bir gezek aýdyp geçeýin-de şoňa. Şu biziň jemgyýetde-de gynansak-da şu itler ýaly bel haýwanlary gorkuzyşy ýaly bizleriňem jemgyýetimizi gorkuzyp, yza serpikdirip duran adamlar bar. Olaram öz içimizden çykan adamlar. Köpümiziň garyndaşlarymyzdyr, zadymyzdyr ilki bilen. Şolara aýdyň ildeşler, eliňi çek halkdan. Edýäniň näme diýiň. Diýip bileniňizi diýiň gepiň gysgasy. Diýmesinler soňundan aýtmadyň habar etmediň habaryň bar eken diýip olaram öňüňize ýaňky ýaly özlerini goramak üçinem biziň habarymyz ýokdy diýmezlik üçin şolara bir powut goýmaly dälde. Şonuň ýerleri şonuň ýaly ýerlerinde aýdyň ildeşler edýän işleri ýaňky Nemedäki ýaly halkymyzy yza serpikdirip dur. Garaz olaram biziň içimizden çykan hem biziň içimizde ýaşajakdyr. O biz biziň bilen ýaňky ogul gyz öýerjekdirler, ýene näme etjekdirler. Garaz şonuň ýalyrak e, polisiýalaryň edöten işi, ýaňky multikdäki itleriň edöten işini edötürler-de. Garaz özüňiz görseňiz galanyna e, göz ýetirýäňiz. Bildiňizden e, syýasatdyr ýaňky multik, kino, roman, o, kitaby. Biziň häzirki şu günki ýaşap duran durmuşymyz. O. Gysgaçarak şunuň ýaly goşyn soňuny diýdim. Sizde bar bolsa söz size geçireýin. Aziz. Romanyň soňy näme boldy diýseňiz, soňunam aýdyp geçeli. Haýwanlar soňunda aç, suwsuz galyp, şu doňuzlaryň şagalaň edip oturan öýüne basgyn ýapýarlar ýagny edil adamy kowuşlary ýaly kowalap. Hemenem ýok etýärler ýagny doňuzlaryň guran sistemasyny. Soňam şeýdip gutarýar romanyň. Boldy jemläp bileris. Ha, ýene kem aha, kem galmasyn şo taýda hem e, suratlar bardyr, doňuzlaryň portretleri her ýerde asylyp başlaýandyr. E, bizde-de mekdepde barsaň, e, toý salona barsaňam, Nirä barsaň ýaňky prezidentleriň diýip goşa dyrnak içinde elbetde biz seçmedik olary. Şolaryň suratlary asylýarda edil şo doňuzlarda-da şony şoňa imaž beredi. Şu şu ştaý ýadyma düşdi şony goşaýyn dedim Aziz. O ildeşler sag boluň soňunaça diňleýäniňiz üçin. Munuň ýaly temalary diňläp Bu pikirleri Türkmenistanyň içinde, daşynda ýaýradyp, bir daş-töweregiňizde bir şahsyýetli, bir duýguly, düşünjeli adamlar bilen gürrüň edip durandyryňyz, ýenem bir zat edip durandyryňyz. Bu uly bir goşantdyr ýurdumyz üçin. O bir boş adam däldigiňiziň bir alamaty, yşaratydyr bu zatlary diňleýäniňiziň manysy şonuň ýaly ýerlerde jemlener ildeşler. Hawa köp köp sag boluň diňläniňiz üçin. Sag boluň eziz ildeş sizem. Sag boluň.